beribis. Min Jançka min. Näme? Döwgäň o. Minnim şu wagt häzir barýan. Hopsalyk kemerdak Jançka. Kemer ýok berdi. Bari onu. Şu yuparlı boynuna uy. Öň orada goýay. Gowjaýdyma geçirayda. Bolýa Jançka. Onu saňam bagyşlamasan jançkaň däl. Ona gün Jançka der Jançka. Of, hiç kiminki gidel çaltyrak howlukýan. Bolýa Jançka gaharlamak gerek şuýdy. Dursun maşina el uzadıp durdum geçip bilmen deňinden Münnüň ýylgyryp amen tolunup gittim doýup bilmen börkümden Men bilen işin ýok öňüň jogap ýok sen bilinden Menem illerden ýokdur kemerim Ahırına çıdaman yüzlenem göze bakan Gidip alıp baştan Meni mi? Owo, seni. Seni elene Seni anlamda Anlamda Ben yıllar sana Yıllar sana Yıllar sana Yılgırmak nire gayta kakar Diydin gelme kolayma Yılgırsan Jançka, ýalym berede. Söýädim bir bakışta Hiç kim yetmez adıma Benim alıp kaçtan Seni sevmeyene Seni anlamda Adam almada. Bar Jançka. Nire gıyalanýa? Ayağım gidiversene. Onu elmeden ağın men sen ýaly iňe zapaymaly inilem ýok şoň. Ay dost maşynyň da ola niremini? No, onu elmeden dosyň men aten bir listapar gure. Golawmyň ýanyna bara kagyd ýaly kol şykyr etmede çaltyrak men. Boyuň sygsa göwün sygar. Niremin durýan aýmyny? Ay ne şunçyny? Hayran men, bolşuna hayran men Düşünmersen, baryan niresen Aşık men, yıllarşına aşık men Bolşuna aşık men Aşık men, aşık men Alıp kaçtan Seni sevmeyene Seni anlamda Yıllar sana alıp kaçtan Seni sevmeyene Seni anlamda Ben yıllar sana Yıllar sana Yıllar sana Jançka. Ine Jançka.
Katı gördün mü? Men gençkem edim. Täze gençkelleneceğim. Hiç gençke çalışmayan den gençkem. Variyarayo. Oba, oba, oba. Yalıcanal gençkem. Variyarayo. Ve yılgırdı.